Ine. Şeýle üstünde goý. Ine ýene bir däne aldy gel, dostum-da bir däne ýag çaldy. Ýag çalynýar, dert köşüňeden düşürýär. Ýag çalynýar, keýpiň gowurmadan düşürýär. Ikisini de edin. Indi Hudaýa şükür biz derdimiz ýok, ýöne gün aýagymyza ýag çalýar, bilimiz ýadamar ýaly. Ýa, düşündiňizmi? Gowy düşündiňizmi? Ýadaw wagtyň dabanyňa, gaşyňa, gulagyň arkasyna damarlaryň üýşýän ýeri-dä. Geljan, Allah. Ine, eliň şeýle. Ýapyşanjasy bolýar. Baraňyzda çaga barýançaň töketme muny çagalara döwet. Rahmet nazaryňdan aýyrma ýa Rab. Nury imanda gülüp ýaşamak nesip. Hormat edipdirler. Ýerde gögde hormatly bolsunlar ýa Rab.